Türkmenabatda geçen anyny güni öz jaýynda ölü tapylan gyzyň janyny kast etmekde guman edilip bir ýaşygy tutsak astyna alyndy. Bu barada Azatlyň şäheriň polisiýa bölümindäki çeşmesi maglumat berýär. Ýatlatdyk 26-njy noýabrda Lewawyň administrativ merkezinde 19 ýaşly bir talip gyz ilk zorlanyp, soňu bilen hem kükreginiň bäş ýerinden bıçaklanyp öldürilipdi. Azatlyň polisiýadaky çeşmesi bu jinayet boýunça bir ýaşygyň saklanandygyny ma'lum etdi. Şeýle-de jinayet şol tanda gyzyň öldürilmegi bilen bagly käbir jikmejikleri gurrun berdi. Emma saklanan guman edilýän resmi taýdan aýplamanyň bildirilmänligi, şeýle-de derňe we sorag işleriniň henüz hem dowam etdirilýändigi sebäpli ol bu maglumatlary häzirlikçe köpçüligi ýetirmezligi sorady. Galy berse-de Azatlyk Pidanyň we onuň hosarlarynyň hem saxta maglumatlaryny aýan etmekden saklanýar. Bu aralykda garaşsyz Türkmen News nesiri hem öz çeşmelerine talgylanyp, talip gyzyň janyny kast etmekde guman edilýänleriň saklanandygyny habar berdi. Nesir 1-nji dekabrda çap edilen maglumatynda ýaş gyzyň ýakynda halysan ýigidi bilen durmuş toýuny tutmak planlarynyň hem bolandygyny belledi. Türkmenabatdaky ýokurky jaýlarynyň biriniň 3-nji ýyl talyby ejesi bilen bir kwartirada ýaşaýan ekeni, wakanyň bolan wagty ýaş gyzyň ejesi öýde däl, iste ekeni. Polisiýadaky çeşmämiz jinayetçiniň gyzyň öýde ýekiliginden peýdalanandygyny aýtdy. Sol bir wagtda yerli ýaşaýjylar bilen söhbetdeş bolan habarçymyz bu jinayetiň şäheriň ilatynyň arasynda gahar azap bilen garşylanandygyny, şeýle-de adamlaryň jinayetçiniň berk jogapkärçiligi çekilmegini talap edýändiklerini hem sözüne goşdy. Merhum gyz bilen tanışlygy bolan türkmenabatlylar ony akylly, edepli we owadan gyz hökmünde ýatlaýarlar diýip habarçymyz sözüne goşdy. Bellesek Türkmenabatyň kanun goruýjy edarlary bu jinayet boýunça Azatlyň soraglaryna resmi ýagdaýda jogap bermekden ýüze urýarlar. Azatlyk bu jinayet bilen bagly ýagdaýlary izarlamagyny we soňky özgürmeler barada habar bermegini dowam etdirer.